Bir sorag ki jamaada zenanalaryň hakynda we erkekleriň mesuliýetleriniň hakynda bar. Zenananyň jamaada işlemekligi musulman dogan. Awwala Allah Taala erkek adamlar baş edipdir zenanlara. Ar-rijalu kawwamun alen-nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Bir derejeyi ki Allah Taala erkek adamlara beripdir. Zenanlara baş edipdir, fermanda edipdir, başlyk edipdir. Bu Allah Taala öz fazlyndan beren zady. Ikilenji sebäbi ki, erkek adamlar zenanlara Allah Taala baş diýip aýtýar. We bima anfaqu min amwalihim diýip. Şo erkek adamlar zenanlara harç etýärler derekli, şolaň iýjek içjek zatlary erkekleň boýnuna bolanlygy derekli Allah Taala erkek adamlary zenanlara baş edipdir. Otam şo zaten erkek eger dogry erkekliginde bolup-da dogry suratynda öz hanabadasyna öz wezipesini dogry bitirjek bolsa musulman dogan eleýiňi daşary çykarmana işlemeklige ibermeliädin. Şol seň wezipäň. Heleýiň gelipdi bara hem saňa işlemeli diýen gürrüň ýok. Işläp getirmeli diýen gürrüň ýok. Şo taýdan erkek adamlar näme etmeli? Öz şu wezipäni boýun almaly, aýallara zähmet bermeli. We siz aýallar golda-da şeýle. Siz Allah Taala işiňizi aňsat etdir aýallar golda. Siz işiňizi gynaltmaň. Siz öýde oturyň. Şu Allah Taala size buýran işi bokurdak deşen özüdir, diş-de beren özüdir, agyz-da beren özi. Hiç bir kynçylyk bolup bermez musulman dogan. Behterin suratçy. Ýöne hop, ikilenji surat, bena bir zarurat, eger wagan bir zenanaň harjy ýetenak, ýa adamsy işläp bilenak, ýa adamsy, şoňa diýsem, şoňa meňzeş bar ahim, harjy borjy azaňrak bolýar, çykarýan deramady azaňrak bolupda bir işlemeli bolsa, eger bir muhitde bolsa ki hemmesi heleý bolsa, we hudud şeraýty yslamy erkekler gelende perdäň yzynda alyp gitýärler bolsa, bir zat bolsa, erkekler bilen garşy-garşy bolmaýarlar bolsa, şu suratynda bolsa ýa bir jem heleýlerde Ýöne şu heleý özüni mana yslamy suratynda basyp saklap bilip gezýän bolsa, onda şu suratynda bara hem hop oňa ejaza boljak ki, bena bir zarurat bara hem işlesin. Ýöne gynansak-da, ol bir zat ki, şu gün biziň öz jamamyzda görünýär. Zenana o oty çaşyp, ýüzüni açyp, baldyr görnüp du, gol görnüp du, ýaka görnüp du, ýüzi açygly erkek adamlaň öwünde öz tükäninde oty, ýa şoňa meňzeş musulman dogan şy gaty bir günäkärçilik. Hop, näme etsin pahyr? Işleýäni ýok, adamsy bela nisbet muhtat bolupdyr, başa müşkile giripdir, adam saýylypdyr. Sadaja bir musulman dogan. Öwe perde çekmeli, erkek adamlar perdäň aňyrsynda dursun. Biz Belujistanda gördük-de, zenanlaň tükänleri bar özleri. Öwünde-de bar hem perde ulakan gurugly, Agzyna-da ýazgyly, Wurudy agaýam memnu. Erkek adamdan içeri girmek haky ýok. Zenanlar girýärler, muamele etýärler Allatagala azajyk muamelaňa näme etjek musulman dogan? Bereket berjek. Ondan soňra o ýalyglary ki karment bolupdyrlar. Muallim bolupdyrlar, perestar bolupdyrlar musulman doganlarym. Eger başarsaňyz erkeklerden juda bolýan bolsaňyz hijab islamyňyzy jelbap bilen Ýüzüňi örtmeklik bilen, eliňe deskeş şu suratynda, külli wujudyň bar ahim şu suratynda örtüp-de sen muallimi edip bilýän bolsaň, karmendi edip bilýän bolsaň, perestary edip bilýän bolsaň, danyşga okyp bilýän bolsaň, musulman dogan munda bir kynçylyk ýok, ejaza bar. Emma eger şu zatlar bolmanyda ýene-de sen işläp haý-höwesiňe çapyp bäş günlük dünýä, inälekim eliňde ýüzük goýmany, Şunuň işlän puluňdan halkany goýmany, aýakda bir däne jurap goýmany, kelläňde anna goýmany, hiç zat goýmany, soý süňkedip bara hem bar-ýoguny sypyryp, ätjekleri göre saljaklar, o taýda ebedil-ebet ýatmaly aýallogolla. Onsoň şo taýdan eger şu günäkärçilik bilen işlemeli bolsa, gynansak-da muňa näme diýilýär? Muňa diýerler dini dünýä satma diýerler aýallogolla. Bir işleri etmäň, keşe bir gaty bir günäkärçilik. Şu forum ýaşamaklyk Alla bilen pygambera ters ýaşamaklyk. We munda aýdaýyn. Şu sözde menden belli däl galyň. Men bir zady aýdyp daş töweregime adam üýşürjek bolup bir zat çykyp ýören adam däl. Şu sözi menden belli däl galyň. Her kimiň bolup berşinde haýyr bolsa. Sen aýallyk onuň bolup berşinde haýyr bar şeýdip işläp gezip ýärsiň. Haram suratynda işläp gezip ýäň. Eger seniň zendigiňde, seniň wujudyňda haýry Alla Tagalaň ylmynda bar bolsa, Ýakynlykda muhtelef musybatlar bilen saňa kökezýändirler. Keşe işleýänjäň çaka gider, çakmaga gider. Ýok bolar, Allah Tagalaň dolan diýip batda şol. Bir meleçilik oklar, näçe ýyl işleýäniň eliňden gider. Ýok, eger seniň wujudyňda haýyr ýok bolsa nauzubilla. Onda bererler, köpelderler, ýöne muňa diýerler, şagala şam bolmak, Hudaý saklasyn. Ine-de kem ebedi ebet göre girip ýatmaly. We Allahy ki her ýylda inälekem aýaň aşagynda çaýry direldip dur, alma bagy direldip dur, ýandaklary direldip dur. Şol Allah Taala bizi hem menden ölümden soňra näme etjek? Direltjek ebedi bir ýaşaýyş we öňümizde. Şol ýaşaýşa teýýarlyk tapmaly. Onsoň şo taýdan kyýamatyl metnezerimiz bolsun, yhlas bilen tagwa ygtyýar edeýli. Allah Taala şunuň bereketine dünýä ahyretini abat eder. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.